magtymyl pragy ýar çeker. Taňry söýen Muhammediň ümmaty Bismillah diýip owal haky ýar çeker. Bi imanlar her ýyl görmez jenneti dogdaçyra köp azaby nar çeker. Gam çekip ahiret öýün gazanlar. Hakykaty, şeriaty düzenler cepa çekip hak ýoluna gedenler sefer turup tagatlaryny ýer çeker. Adam oly kıyamat gün bolanlar müminin günäsi galmaz teninne pul sırat üstünne heyhat gününne sopulary keramatly pir çeker. Ter açılan gazal güller solanlar Ezrail adamın canyn alanlar kıyamat ahiri mahşar bolanlar süt horlary çilim keşi nar çeker. Sapar keşler uzak ýollan gaýdanma agar yüklü şütürlerini haydanna göhör çöküp yükü galsa meydanna mazlamasın hatardaki ner çeker. Meydan içre barıp söwüş kurulsa toğuz sorup arafatlar sürülse bir goç şigit galsa boynu vurulsa onu arın alp yürekli şiir çeker. Kimse kadar bir vara yalvarıp kimse kadar hakykatdan yol görüp bir biçare yat yoluksa temur onun işin rayet gerçek er çeker. Magtymly işin düşse mert bile namard batır olmaz jedel şert bile duş gelenne hem ra olsan gurt bile her çent olsa at üstünne ağır çeker.